Berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynysy döwründe türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyz tarapyndan başı başlanan we häzirki döwürde arkadagly gahrman serdarymyz tarapyndan üstünlükli durmuşa geçirilen işleriň netijesinde ýurdumyzyň beýleki ogurlary bilen birlikde türkmen sporty hem hil taýdan täze derejelere çykaryldy. Halkara Olimpiya Komitetining, Aziýanyň Olimpiya Geňeşiniň agdasy bolan ýurdumyz halkara olimpiya hareketinin ösürilmegine münasip goşunt goşýar. Türkmenistan sport mümkinçiliklerini, parahatçylygyň hem dostlugyň bähwitlerine gönükdirip, ilkinji nowatda dünýä bilelişigi bilen hyzmatdaşlygy ýygyderli puwtalandyrýar. 2017-nji ýylda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş turnuvy boýunça 5-nji Aziýa oýunlary munyň aýdyn subutnamasydyr. Köpürli Olimpiya şäherçesiniň binalaryna geçirilen bu ýeri sport şäheretini Aziýa we Okeaniýa döwletleriniň 60-kysynyň iň ezber turganlaryň 5000-den gowra gatnaşdy. 2018-nji ýylda Türkmenistanyň gadymy beýik ýüpek ýolunyň ugur boýunça Amul Hadar 2018 halkara avtoralisi agyr atletika boýunça dünýä çempionaty üstünlükli geçirildi. 2023-nji ýylda Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherine ilkinji gede kuraş boýunça dünýä çempionaty geçirilip, onun guramaçylygy degişli halkara federasiýasynyň iň ýokary bahasyna münasip boldy. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň hakkeýiň okgunly ösüşi türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyzyň tagallalary bilen berk baglanşyklydyr. Gahrman arkadağymyzyň başlangyjy esasyny Aşgabatda we Awada milli syýahatçylyk dowlagyny buz meýdançalary guruldy. Hakkey toporlary döredildi. Şunun bilen baglykda hakkey boýunça dürli ýarışlar, şol sanda milli çempionat ýygyderli geçirilýär. 2012-nji ýylda gahrman arkadağymyzyň taýsy tagallalary netijesinde ýurdumyzda Galkan, Nezil, Şir, Oğuzhan, Merdana, Alparslan, Watançy we Burgut atlary bilen 8 sany hakkey toparlary döredildi. Şol ýyldan hem türkmen hakkeýiniň şöhratly taryhy başlady. Her ýyl ýurdumyzda ýygyderli milli çempionatlar, kuboklar we ýarışlar geçirilýär. Bu ýarışlarda bolsa türkmen hakkeýçileri öz okyp başarnyklaryny görkezip, öz arasynda gyzgalanly bäsleşýärler. Hakkey boýunça Türkmenistanyň prezidentiniň kubogy ugrundaky ilkinji milli bäsleşik 2012-nji ýylda geçirildi. Şondan soňky ýyl bu ýarış halkara derejesine eýe boldy. 2015-nji ýyldan bolsa ýurdun sport ýarışlarynyň senenamasyny ýene bir bäsleşik Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň bayramyna bagyşlanan hakkey ýarışy girdildi. Elbetde, taryhyň gatyna altyn harplar bilen ýazylan taryhy wakalara ser salanymyza, gahrman arkadağymyzyň sportyň gysy görünüşi bolan hakkey boýunça toparlaryň ýurdumyzda kemala gelmegine, hemde olaryň halkara ýarışlaryny ýokary netijeler gazanmagyny, ägir uly tagallasynyň bardygyny şöhratly video ýalgylar hem aýdynlygy bilen şaýatlyk edýär. Gahrman arkadağymyzyň her bir türkmen ýaşlary üçin nusha alarlyk ustatlyk mekdebi münasip dowam edýär. Şol ýyllarda gahrman arkadağymyzyň agtygy Kerimoğlunyň hem buz meýdançasyna çykyp öz ustatlygyny görkezenligini hem bellemelidir. Taryh şöhratly wakalara baý. Hakkey boýunça alınıp barılan uly işleriň netijesinde bolsa, dünýäniň hakkey toparlary bilen münasip ýarşyp bilýän Galkan hakkey topary şeýlede Türkmenistanyň hakkey boýunça milli ýygyndysy emele geldi. 2017-nji ýylda Türkmenistanyň milli ýygyndysynyň hakkeyçileri Ýaponiýanyň Sapporo şäherinde geçirilen 8-nji Gyşky Aziýa oýunlarynyň maksatnamasynyň şäherlerine geçirilen 2-nji bölümçäniň ýarşyny kiçi altyn medallar gazanyp uly üstünlük gazandylar. 2018-nji ýylda bolsa Kuweytyň, Birleşen Arap Emirlikleriniň, Bosniýa we Hersegowinyň toparlaryny öz içine alýan 4 toparyň gatnaşmagyna Sarayewada geçirilen saýlama ýarışda ýeňiş gazanyp, ilkinji gezek 2019-njy ýylda dünýäniň çempionatynyň 3-nji bölümçesinde çykyş etmek hukugyny gazandylar. Şondan bäri türkmen hakkeýçileri 3-nji bölümçäniň arasyndaky dünýä çempionatlaryna ýygyderli gatnaşýarlar we baýrakly orunlara münasip bolýarlar. Türkmenistanyň ýetkinjekler ýygyndysynyň hakkeýçileri hem soňky 2 ýylda uly üstünlükler gazandylar. 2023-nji ýylda olar Eýranyň, Mongoliýanyň, Birleşen Arap Emirlikleriniň, Taýlandyň we Özbegistanyň toparlarynyň gatnaşmaklaryny Ulan-Batyrda 18 ýaşa çenli oýunçularyň arasynda geçirilen Aziýanyň we Okeaniýa döwletleriniň ilkinji çempionatynda kümüş medaly münasip boldular.
Şu yıl bolsa Guwanç Jekbarowyň we Maksat Ataýewiň şägirtleri Gongkongyň, Taýlandyň, Türkmenistanyň we Günorta Afrika Respublikasynyň toparlarynyň gatnaşmagyny Cape Town şäherine geçirilen ýetginjikleriň arasynda dünýä çempionatynyň B toparşatynyň 3-nji bölümçesinde şol üstünligini gaýtaladylar. Ine şu ýyl hem Pähim Paýhas ummany magtun bolup Praga ýylynda ýurdumyzyň sport taryhyna altyn harflar bilen ýazyljak waka şaýat bolar. Hormatly prezidentimiz Arkadagly gahrman serdarymyzyň tagallasy bilen Aşgabat şäheriniň gyşky oýunlar sport toplumyny hokkey boýunça halkara ýarşy ýokary guramaçylyk derejesinde geçirildi. Türkmenistan sportun durly görnüşleri boýunça halkara ýarşlarynyň geçirilýän merkezi bolmak bilen sportun gyşky oýunlar görnüşi bolan hokkey boýunça halkara ýarş hem üstünlikli geçirildi. Dünýäniň 10 döwletinden turganlaryň ýygynalan bu ýarşy guramaçylyk taýdan ýokary baha eýe bolýar. Şeýlede Türkmen hokkeyçileri görkezýän üstünlikleri bilen sportun bu ugruk boýunça ýokary netijeler gazanmakda ägirt ýokary mümkinçilikleriň bardygyny aýdyn açyp görkezýär. Ýokary guramaçylykly geçirilen bu bäsleşige gatnaşyjylar Türkmen mihmanföýerligi bilen ýakyndan tanyş boldular. Olaryň ýüreklerinde bolsa güneşli ýurdumyz hakyndaky ýakynly duygular saklanyp galdy. Aşgabat ýokary derejede halkara hokkey boýunça sport ýarşyny kabul etdi. Bu taryhy sport ýarşy bizim üçin uly bayramçylyga öwürli. Türkmen hokkeyçileri ören şowlu çykyşlary görkezdiler. Olaryň ýarşa taýýarlygy diýsen ýokary. Galkan toparynyň türgenleri ören çalatyn hereket etmek bilen ýeňil bolmadyk sportyň bu görnüşini özleriniň ustalyklaryny görkezdiler. Bugün tälimçi hökmünde turganlar üçin üznükli turganlaşyklar geçirmäge ähli şertleriň bardygynyň şaýady boldum. Biziň turganlarymyzy taýýarlyk işlerini geçirmek üçin Döwrewap sport toplumlarynyň çäksiz mümkinçiliklerini açdylar. Ýurdun sport siýasatyny dostlugy bolan çağırşy, agdybirligi aýdyn duýup bolýar. Biz Gödel Aşgabatda täze dostlarymyzy tapdyk. Hokkey boýunça halkara ýarşynyň Döwrewap gyşky oýunlar sport toplumyny ýokary guramaçylykly geçirilmegi Türkmenistanyň halkara sport awraýyny hassa belende göterjekdigine, şeýle hem sportyň hokkey görnüşiniň ösmegine uly goşan goşjakdygyny ananýar. Ýurdumyzyň 8 gedek çempionu bolan Galkan hokkey kluby öz jan koýarlarynyň gollamagyna we Arkadagly gahrman serdarymyzyň, gahrman Arkadagymyzyň howanarlyk etmegine owadan oýun görkezip, ýarşyň ähli oýunlaryny ýeňiş gazanyp, bu ardyly ýarşyň netijeli toparyny öwürli. Goý Türkmen sportynyň şöhraty dünýä ýaňsarsyn. Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagly gahrman serdarymyzyň jany sag bolsyn. Işleri hemişe rowaj alsyn.